Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň 6-njy gurultaýynda çykyş edip ýurtda ýaşlaryň islen ýokary kujagyny saýlap almagy, işlemegi we ýaşamagy üçin ähli şertleriň döredilendigini aýtdy. Şol bir wagtda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşip bolan Türkmenistanly ýaşlaryň ençemesi prezidentiň bu aýdanlary bilen iş ýüzündäki hakykatlaryň bir-birine çapraz gelýändigini aýdýar. 11-nji sentýabrda Berdimuhammedow ýaşlar bilen duşmak üçin paýtagtyň Mekan köşküne bardy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi prezidentiň bu ýere barmagynyň gurultaýyň wekilleri üçin garaşylmadyk ýakymly waka öwrilendigini habar berýär. Ýaşlaryň hak hukuklary ygtybarly goralýar. Ýaş maşallar üçin durmuş ýeňillikleri giňeldilýär. Ýaşlarymyza okuw jaýyny, okuwyň dilini, uruny we görnüşini saýlap almaga dolu hukuk berilýär diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Berdimuhammedowyň sözlerini çitirledi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşip bolan Türkmenistanly ýaşlaryň oňlarçysy prezidentiň edýän çykyşlaryny nazara alanynda ýaşlaryň ýaşamagy üçin dünýäde iň amatly ýurt Türkmenistan ýaly bolup görünýändigini, ýöne hakykatdan juda daşdadygyny aýdýar. Eger de senin eden kakan ya da yakın garnaşlaryň ýokary wezipede işleýän bolsa, onu çıkmasany ýaşamak üçin goýýar. Sebäbi okuw ýerjek bolsa, işleýek bolsa ýa-da jaý melekler satyn aljak bolsa, olaryň kömegi bilen bularyň ählisine ansatlyk bilen ýetip bilýär. Ýöne adaty bir masalany agbasy bolsa, sen näil gyzyl ýaly ýanyp dursaň da bularyň ählisine ýetmek üçin para bermeli bolýarsyň. Parasyz bolsa bütün ýollar döwetli. Diýip Türkiýede doktorluk işini goramak üçin okuyan Türkmenistanly student Mehri Gurrun berdi. Üstesine dol şu ýylyň aprel aýynda Türkmenistanda diplomlary kabul edilýän daşary ýurt ýokary kujaýlarynyň sanawynyň eglan edilmegine ünsü çekip, munyň ýaşlaryň öz islen ýokary kujaýynda okumak hukugyny gösgöni çäklendirýändigini hem aýtdy. Bu çäklendirme ýaşlara okuw jaýyny, okuwyň dilini, uruny we görnüşini saýlap almaga dolu hukuk berilýändigi barada prezidentiň aýdýan sözlerine çapraz gelýär. Diýip Türkmenistanly student Mehri bellidi. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan sen edýän yerli we halkara synçylarynyň ençemesi ýurtda korrupsiýanyň çağalar bagyndan başlaýandygyny we döwletiň ähli pudogunda giňden ýaýrandygyny aýdýar.